Koronavirusun iki ýagdaýy hem resmi taýdan hasaba alınmadyk Türkmenistandaky ýa-da karantin zonasy täze bir tewite uçurýar. Lewap welaýatynyň administratif merkezi Türkmenabatdaky köp ugurly hastahanada ýa-da karantin zonasy ýatyrylyp, ol amy derýanyň çep tarapyny täze awtomobil we demir ýol köprüsiniň arasyndaky ozorky guruluş kampaniýasynyň yerleşen bazasyna göçürilýär. Bu barada yerli saglyk resmiýetleri bilen söhbetdeş bolan Azatlyk radiosynyň habarçylary maglumat berýärler. Täze karantin zonasy köprüleri guran Ukrain kampaniýasynyň ozorky bazasyna göçürilýär. Ol 1000 adama niýetlenen. Köp ugurly hastahanada karantinde saklanan 500 goly adamy, şeýlede daşary ýurtdan gelýänleri indi sol ýere yerleşdirilýär. Ýokunç keseller hastahanasy Goloyndaky çadırlar hem iýem söküp, ol ýerdäki adamlary täze karantin sewtine göçürip başladylar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 10-nji oktýabrda maglumat berdi. Onuň sözlerine görä karantin sebäpli adaty işini togtadan köp ugurly hastahananyň hirurgiýa we terapiýa bölümleri 10-nji oktýabrdan başlap näsagalary ýangadandan kabul edip başlapdyr. Duşenbi güni hastahana açylandy, kassanyň öňü iýem adamdan doldy. Raýatlar karantin döwri täze medisina okutdyr. Yolu koyulmandığı sebeple hazire çilini sağlıklarını seyrettirip bilmeyen kütüğün öndüklerini aittiler deyip Azatlı'nın havarçısı anonimlik yağdayında gurrun verdi. Yağıtlatsak mündün ozol köp uğurlu hastahananın Azatlık radyosu bilen havarlaşan işgarları bu sağlık merkezinin hucul kasabında yürüdülyendigi. Karantin sebeple de adeta adımları kabul edip bilmeyendigi için keselhananın girdici çizmelerinden mahrum bolunduğunu, işgarları aylık haklarını tölümeye hem seristilerinin bolmandığını gurrun veriptiler. Bu, şeýlede lukmanlaryň arasynda koronavirus ýagdaýlarynyň köpelmegi sebäpli keselhananyň işgärleriniň wezipelerinden hem çekilip başlandygy aýdylypdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy täze karantin sebitinde ozolky çölüň içinde diklen çadyrlarda aksertler bilen deňeşdirilende ýagdaýlaryň has gowudygyny hem bildirdi. Azatlyk we beýleki garaşsyz neşerler mundan ozolky karantin zonasynda adamlaryň agyr ýagdaýlarda saklanýandygy, adaty sakty gigiýena şertleriniň hem ýoly goýulmandygyny habar beripdiler. Täze karantin zonasynda ozolky daşary ýurt kampaniýasynyň izinde galdyrylan baraklary goýuldy. Olaryň sowukdan we ýagyşdan gorunmagy maga mümkinçiligi bar. Bu ýerde aýal maskalalar, çağly ineler üçin hem aýratyn otoglar bar diýip bu sebitdäki ýagdaýlardan habarly taýlyk işgärleri bilen söhbetdeş bolan habarçymyz gurrun berdi. Sol bir wagtda täze karantin zonasyna eýýän adamlaryň ýerleşdirilip başlanandygyna garamazdan sebitden entek aýrylmady köp sany guruluş teristleriniň hem bardygy bellenilýär. Bu täze karantin zonasy hem hasaba alynandy. Lewap welaýaty boýunça häzir 2 sany uly karantin zonasy hereket edip, olaryň ýene biri Farapdaky gümrükhana nokudunda yerleşýär. Daşary ýurtlardan gelen ýolagçylar bu ýerlerde 2 hepde möhlet bilen hukmany karantinde galmaly bolýarlar. Mundan başgada howpsuzlyk gullukları daşary ýurtdan gelen ýolagçylar berk gözegçiligi ýerler. Karantine iýerlenleriň goşlary aeroportda galýar, olara surat alýan we video düşürýän enjamlaryny hem smartfonlaryny ýanyna almaga ruhsat berilmeýär. Bu ağırlıkta dünyanın en çeme künzöğünde, sol tanda Evropa'da ve Rusya'da täze koronavirus ýagdaýlarynyň gürrelýän pursady, Türkmenistanyň hükümeti ýurtda COVID-19 keselinin bardygyny ikrar etmeýär.